Altynjy jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň siretiniň hakynda, ýaşaýşynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Bu gije Pygamber aleyhisselamyň siratyndan mowzugymyz şuň üstüne ki Pygamber aleyhisselamyň 40 ýaşy ýetinçe özünde näme ýagdaýlar bolupdyr. Ol bir zatlar ki taryhy yslamda gelipdir ta Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hulasa suratynda, mufid suratynda aýdyp berdik. Indi ýene bir gijek gürrüňimiz, gürrüň şuň üstündeki, şu Mekge-i Mükerreme, Medine-i Münewwere, şo zamanyň Ýemeni ki, şol Jeziretul Arabyň hesabyna mişdik. Şu külli Jeziretul Arapda, şebhe Jeziretul Arapda, şo zamanyň Arabystanda jografiýaýy taýdan ýagdaýy näjiremişdik. Mümkin Mekge-i Mükerreme diýlip duran ýeriň özi, Arabystan diýlip duran ýeriň özi, Şu wagt hem ki şu wagt bar, jografiýaýy taýdan şoň ýagdaýy näjire jahanda. Ozam şo zamanda näjiremişdik ki, şo zamanda jografiýaýy taýdan üýtgewsiz. Ozam ahlagy taýdan şo zamanda pygamber wagtynda näpormuşdykda şoda. Ijtimaýy taýdan näpormuşdykda, dini taýdan näpormuşdykda. Näme diýip şu zatlary bilmeli bolýar? Şon Hazreti Omar razyýallahu anhuň bir däne gowly bar. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň Mejmul Fetawasynda geldigidi ki innema tankidu ural islami urwatan urwatan men neşa fil islami we lem ýa'rif el jahiliýe. Haýsy bir adam ki musulmançylykda ulalypdyr diýe. Emma jahiliýeti gablel islam bilen aşnaýysy ýok. Pygamber aleyhisselam pygamber bolup gelipdir, şondan öňçäk şo zamanyň kafyrlary, şoň wagtyndaky kafyrlar näme etigatda, näme duýguda, näme fehmde, näme düşümde, näme gümrahydalygyny bir adam bilmese, men neşä fil islam, musulmançylykda ýaşap we welem ýa'rifil jahiliýe, şol jahiliýeti gabl islamyň aşnaýysy bolmasa, urwatan uratan bölek-bölek edip diýe musulmançylykdan diýe gewreni çeker diýen gürrüň aýdypdyr. Şu gadar möhüm zat şu ýerde. Rabbymyz Allah tebarek we taala bize Kuranyň üstünden hidaýet iberipdir. Hidaýet iberişi ýalak şol Pygamber aleyhisselam wagtyndaky öňçäki bolan ýagdaýy gumrahy diýipdir. Laqad mennallahu alel mu'minine iz ba'ate fihim rasulan min anfusihim yetlu aleyhim ayatihi we yuzekkihim We ýuallimuhumul kitabe wal hikme we in kanu min kablu lefi zalalin mubin Allah Taala minnet edip aýtýar. Imanly erkek adamlara, imanly zenanlara Hudaý Taala minnet etdi diýýär. Näme minnetdir? Iz ba'ate fihim rasulan. Biziň öz jynsymyzdan ynsan bir pygamber edip iberdi. Ki şoň wezipeleri näme? Ýetlu aleýhim aýatihi we ýuzekkihim we ýuallimhumul we ýuallimuhumul kitabe wal hikme. Şular hidaýat şular. We in kanu min kablu lefi zalalin mubin. Ondan awwalky näme? Aşkar gumrahy diýýär Hudaý Tagala şulara. Pygamberden öňçäk ýaşaýyş aşkar gumrahy diýýär. Şu aşkar gumrahyny biz bilmeli. Şo näme diýip Pygamber Aleyhisselam aýdypdyr ki, Ýehudylar Mesihiliň giden ýolundan siz-de gitjek diýipdir. Şolaň giren gumrahysyna meň ummatym-da girjek diýipdir. Garşba-garş, gezbe-gez, hatda şola bir geçemeniň, susmaryň-da deşigine girse, meň ummatym-da aladasy boljak nagadalarynyň şoňa girmeklige diýipdir diýýär. Oň şu taýdan şol zamandaky gumrahylar ki ýehudylaryň arasynda bolupdyr, mesihileriň arasynda bolupdyr, muşrikleriň arasynda bolupdyr, şolar bize bilmeklik gaty gerekli ki näme, bizi özümiz hidaýatda saklar ýalak. Hidaýat bilen gumrahyny biz tanyýar ýalak. Olam arada ulakan bir dawetger bar, dawet berýän kim? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Şo zamanda Şol ynsany has Allah Tagalaň intihap eden adamsy gelipdir şo gomrahynyň mukabylyna garşy durupda şolary hidaýete getiripdir. Şo zaman näporan zamanmyşdyk. Şo dawatgeriň çeken zähmetlerini, bolan ýagdaýlaryny bilmeklik çuňkun şu zamanda dawatgerlerine ulakan bir arka bolýar. Hä, pygamber şeýdipdir, biziň hem ýolumyz şo, pygamber şeýle bolupdyr, biziň hem ýolumyz şo diýip şondan olgu almaklyga, görelde almaklyga sebäp bolýar. Görelde almaklyga sebäp bolýar. Onsoň şo taýdan şo zaman Hem Arabystanyň özünde, Şebh Jeziretil Arabystanda-da, hem külli jahanda bir ýagdaý barmyşdyk. Külen adamçylygyň ýiten wagty, ynsanyýetiň ýiten wagty, ahlagyň ýiten wagty, towhidiň ýiten wagty, adamçylygyň ýiten wagty. Külen ne tenha Şebh Jeziretil Arabystanda, külli dünýede şo bolmuşdyk. Ine, kem sen şu wagt älem-jahanda görýäň-de, Bir haýsy bir çete barýarlar, bir mubellyglar barýarlar, nägadar musulman bolýarlar. Küle owal öwrülaýarlar. Owal musulman bolaýarlar. Eşidýäňiz dämi? He? Eşidilýär, owal musulman bolýar. Emma şo zaman näk gümrahi, şeýle bir gümrahimişdik ki, bärdäki dawatgerleň dawaty bilen adamçylyk dogrulamakda geçipdir hezreti. Hudutdan çykypdyrlar diýýär. Bir pygamber Hudaý tarapdan gelip-de, şo zamanyň adamlaryň dogry ýol köketmese, belki atly dawatgerleň hütdesinden geljek zat dälmişdik diýýär. Nirede aýtýar Hudaý Tagala? Sure-i Beýinäň başyny oky. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine munfekkine hatta te'tiyehumul beyyine. Beyyine näme? Resulun minallahi yetlu suhufen mutahhara fiha kutubun kayyime. Şo Resulun minallah gelmedik bolsa, şo zamanda adamla adamçylygy, ynsanyýeti, lillahiýeti küllen ýitirip, gaýrymümkinmişdik adamzadyň ýamaşjadan bir dogry düzgüne girmekligi. Onsoň şu taýdan şony bilmeklik bize gaty gerekli bolýar ýaly. Onsoň awal başdan jografiýaýy taýdan gürrüň edesim gelýär. Şo biz musulman şo zamanyň ýagdaýlary nähormuşdy. Jografiýaýy diýen hama şo ýerde Iranymyz barda. Iranymyzyň ýagdaýlary şu wagt nähor belli-de bize. Köp zatlar belli. Şo zamanda şo taýda näjilemişdi. Adyna näme diýerler? Şebhi Jeziretül Arap diýerler-de. Jeziretül Arap diýilmäpdir. Jezire diýip nämä diýerler? Bir mekaniki, şoň daş töweregini suw alan bolsa şoňa näme diýerler? Jezire diýilýär-de. O Jeziretül Arap diýmäpdirler adyna. Şebhi Jeziretül Arap diýilýär. Näme diýip? Şol üç tarapdan şol suw alygly. Bir gapdaldan hoşki, gurgunlyk diýip. Aşak tarapyndan Derýaýy Sorh barmyşdy. Şu wagt şoň ady Derýaýy Sorh. Ileri tarapdan Okeanusy Hint barmyşdy. Ýokary tarapdan-da Hiliç Farsa urýar. Şu wagtda şeýle. Fakat gaýra tarapdan hoşkisi barmyşdy. Galanlar daş töweregini derýa alygyldy. Şebhe Jeziretil Arap, ýagny Jezire meňzeş diýipdir. Üç tarapdan derýa galypdyr, bir gabagly, bir gapdaldan-da hoşki. Hoşkisiň bir gapdaly Araga çatýar, o bir gapdaly Suriýa urýar. O bir gapdan Suriýa bilen Aragyň tarapyndan-da beýlek Afrika garşy çyksaň bolýar. Eger Aragyň üstünden beýläk bararsyň Azerbaýjana zada çyksaň, o tarapdan Ukrain, o tarapdan bararsyň Alman, Faransa, Urupa gitseň bolýar. Gaýra tarapyndan gaýra çyk gaýra hakynda bar soluňa dolsa ýokarrak duransoň Iran, Afganistan, Pakistan, Hindustan, Çin külli waka bir meýana girseň bolýar. Bir äjip bir mugyýeti jografiýaýysy barmyşdyk diýýär şoň şo wagtda. Ýöne çüňki bir çölüň orta arasynda daş töweregini derýa alygry. O derýa barjakda bolsaň nagadar çöl bar diýýär. O derýadan geçseň, ondan-da aňyrda nägadar çöl bar diýýär. Ýatan bir çölüň orta arasynda şo taýdan şu sebäp bolupdyr diýýär. Şo zamanda Rumyň hamana Keýseri bolsun, Iranyň Malahyň Kesrasy bolsun, şoňa meňzeş barha başygi patyşalar bolsun, hiç haýsy şol Mekgeýi Mükerremä, Medine-i Münewwerä, Ýemene şo waka hiç ähmiýet bermerden isleýän. Aý, el çeksene mundan, harz edeniňe, borç edeniňe, uruş edeniňe, ýatan çöl, hiç bir derdi degenak, geljek bolsaň ot, gelip-de yzyňa gitjek bolsaň ýene bir ot, şuny külen öz halyna goýupdyrlar diýýär-de. Şo sebäp bolupdyr diýýär, şo zady külen emni-emniýetde galypdyr. Başgaki şäheriň zadyň gyýyk-çygy zady o zada kän bolmapdyr. Oşa taýdan ýaňky şol Muhammed Resulullah aleýhissalam hakynda film bejerdiler-ä. Ki şonda ýaňky wagtyky Iranyň ýaňky musulmanlaň sefiri gelýär, araplaň sefirleri, musulmanlaň sefirleri gelýär Hosrow Perweziň ýanyna. Şoň ulakan aýtýan zady näme şoň bilýäňmi? Siz geldiňiz bize dogryny öwretmäge diýýär-de. Şol ýatan çölden geldiňiz diýýär. Hiç bir täwil almaýan adamla gelip bu gün gel bize boýun goý biziň aýtýamyzy kabul et diýipdir şo beter şoň gahary gelipdir agam. Beter şoň gahary gelipdir. Oşa zada biedebi etýär bilýäň Hosrow Perwiz. Kaýsar biedebi etmäpdir, Nejjaşi biedebi etmäpdir bilýäň. Ha. Emma şada biedebi etýär. Oşa namany ýyrtypdyr bilýäň. Pygamber sallallahu namasyny ýyrtýar. O Pygamber sallallahu eşitýär, şoňa şo betdoga edipdir-de. Ýani meň namam bölek-bölek etişiň ýalak, öz ýurdunda bölek-bölek boldy diýen gürrüňi aýtýar, soň bölek-bölek bolýar. Edep beter möhüm zat. Men şo zendigimde daş çykaranda görýän-de. Bir kitapda bir zat okaýas-da, Biedep mehrum gaşyl fazly reb diýýär-de. Biedep mehrum gaşyl fazly reb diýýär. Şu edep beter möhüm zat musulmanda. Ussat bilen edep. Şägirt bilen edep, eneň bilen edep, ataň bilen edep, adamyň bilen edep, zenanaň bilen edep, ogluň bilen her zat edebi raýat etmeklik. Hasdan has-da ylym öwrenýän adamlardan edebi raýat etmeklik. Biedebi etmeklik adamzady külden Hudaý Tagalaň gözünden düşmekligine sebäp bolýar. Men şo zendigimde görýän-de, şu edebi raýat etmeýän adamlar soň towfyk selp bolýar şolar. Emma görseň ähli bidgatyň içinde gelip gezip ýör. Edebi bolanlygy derekli bar hem dogry ýola gelýär. Onsoň şo taýdan şo bola gaty agram bermeklik gerek. Onsoň şo suratynda şo sebäp bolupdyr, şo zamanyň araplarynyň bir halys suratynda galsynda. Sen şäheriň gyk-çygy ýene bir zady o zatlar olarda bolmady. Onsoň ikilenji mowzuda ikinji tada bar, şu ýanky Arabystanyň öz ýagdaýy Üç däne garrany west etdi. Şu Arabystan eken, şu Arabystan bolup dur-a. Daş-töweregine derýa lygly, üç tarapdan külli lengergahy külli jahan şu tarap. Älem-jahanyň taýmyllary, olakan gämileri zatlary şo tak gelip gonup, gidip gelip durlar. Külli dünýäň tejaraty şoňsuz oýnaýar. We hoşki tarapdan ýaňy bir sözümde aýtdym-a, hoşki tarapdan-da, ýöne gurgunlyk tarapdan ha nirede bar, gaýraty-da. Gaýratynda gurgunlyk bar, şo tarapdan üç däne garraň üstüne ýol sürseň bolýar, maşyn iberseň bolýar. Gaýrak gaýtsaň, gaýra şomala garby bolýar-da. Gaýrak gaýtsaň aşagrakdan niräk girýärsiň, Araga gelýärsiň, onda o tarapdan Ordon bar, şo zamanyň Ordony. Oň aňryk barsaň Tunes bar, Ondan soňra Marahim Libiý bar, Afrikanyň özi bar, Sengal bar, muhtelef ýurtlar iki Afrikaýla bar ahyry. Küllen şeýläk barda hem ýol açsaň bolýar. Ýa beýläk gitmän birazajyk dolasaň fermanyňy gös-görräk dolasaň, Aragyň üstünden Azerbaýjana gitýärsiň, ondan soň ýaňky aýtşym ýaly şo dolatyna Ukraina, Urupa, hemmesini aýlansaň aýlanamaly, bu gapdallarynda biraz fermany ýokaryk dolasaň, Irana gelýäň, Afganistan, Pakistan, Hindistan külli şeýle bir mekaniki Külli dünýä bar şoň üstünden tejaret ýörtseň bolýar diýdi. Onsoň Hude Jeziretul Arabyň özi indi biz Iranda bar da biziň Gülüstan diýýär. Mazenderan diýýär. Horasan diýýär. Şoňa meňzeş bölek-böleklik bar da şeýle dälmi? Kurdistan diýýär. O tarmana daglyk, bu tarhamana saplyk, o tarhy falan. Ozal Arabystanyň öz içinde ulamalar bäş bölek edipdirler. Bir bölegiň adyna Hejaz diýerler. Bir bölegiň adyna Tahama diýerler. O bir bölegiň adyna Nejd diýerler. O bir bölegiň adyna Aruz diýerler. Ýene bir bölek bar zehnime gelmedi. O bir bölegiň adyna Ýemen diýerler. Hejazyň manasy ýene hael, manyg diýip aýtdyk-da Hejazyň. O şol Arabystanyň aşak tarapy. Aşak tarapyna näme bar diýdik? Derýaýy Sorh bar diýdik. Gyzyl derýa bar diýdik-de şeýdä. Şo Gyzyl derýaň bärrägi, Gyzyl derýaň golaýragy külden sap-sap ýer diýýär, uzak ýer. Oňa Tahama diýip aýtýarlar. Oň şu daglyk ýeri eken, daglyk bolup ta ileri Ýemene garşy gitýär diýýär. Oňa şu ýaň Hejaz diýip aýtýarlar diýýär. Ýagny many bolugly sap ýer bilen nämäň arasynda bärdäki Arabystanyň bärki ýurtlarynyň arasynda diýýär. We şo suratynda ýaňky Nejt diýen ýerde Ýemen diýr, Ýemene bellije şol Arabystanyň iňki ilerisi. Bu günki gün juda gäne bir ýurt bolugly, ýöne şo zamanda ýene Arabystanyňky mişdik ýöne. Arabystanyň dogry ilerisi Ýemen bolýar. Nejt diýende bir daglyk ýer. Daglyk ýeri iki bar ahim bir Kuhistany-da. We Aruz diýende şoň ýokary tarapyndan bar ahim şo Behreýnow şo wakalaryna şeýle ulamalar şoňa at goýupdyrlar. Ozam Arabyň öz adynyň üstüne gürrüň edipdirler. Arap diýdigi näme diýdigi? Arap diýip aýtdygy düze diýip aýdylýar diýýär. Çöle diýip aýdylýar-da arap diýip. Onsoň şo millet şol Arabystanda, Şefi Jezire Arapda şo zamanda köplenç işleri tejaretmişdir. Mekge bolsun, Medine bolsun. Mekge we Medine hasdan has Mekge şo zamanda mowsumy haj çonwede. Şonça zada Käbetulla bar-da. Şo Käbetullaň hormaty mesihileň-de ýanynda bar. Ýehudileň-de ýanynda bar. Ibrahimileň-de ýanynda bar. Her kimiki Allany kabul etýär Jelle Jelaluhuny, her bir suratda Hudaýa şirk etsin, ýöne ki Ibrahim aleyhisselam arada bar, şo pygamberlere imany bolup gapdaldan şirk getirýär-de. Şol hemmejekleriniň sylagy, hormaty ähli Mekge we Medine we şebhe Arabystana barmyşdyk ýaly. Aňyrdan kerwen gelýär. Bärde haman ýol kesýärler-de bolsa, bi kimiň kerweni? Bi araplaňky. Şu Mekgäň hormatyna zat diýmerdiler diýýär. Siz nireçi Mekgeçi, siz nireçi? Medineçi, siz nireçi? Arabystan. Şu başjaki ýurtda diýip hamana Ruma gitsinler, Irana gelsinler, niräk barsynlar, tejarete baranlarynda umuman olar Iranaki az gelipdirler. Tejarete üçin Şama garşy, Beýtulmukaddese garşy şu wakalara gidermişler, hasdan has sylag-hormat barmyşdyk. Emne emniýet şulara zat diýmezler diýýär. Li-ilafi Kureýşin ilafihim rihleteş-şitäi wes-saýf felýa'budû rabbe hâzel-beýt ellezî et'amehum min ju' we âmenehum min hawf Li-ilafi Kureýşin ilafihim rihleteş-şitäi wes-saýf Tomusda gyşda şolara tejaratdan çürim şol Käbetullanyň hormatyna, çünki şu zat sylag-hormat ederdim şu olarda gelen adamlara, şolara ulakan sylag-hormat edip barahym, tejaret ýollary hemişe açykmyşdyk diýýär. Daraballahu meselen qaryeten kanet amineten mutmeinne ya'tiha rizquha min kulli mekan Şol Ybraýym aleyhisselamyň eden dugasy bar-da, Ya'tiha rizquha min kulli mekan Ryzky-ruzy hemme ýerden Käbetulla şu waka ýagypdyr ýaly. Ýyly onki aý miweli şu tada bar diýýär. Şu günki günde bar diýýär, şo zamanda-da bollukmyşdyk diýýär. Emma olar fe keferet bi en'umillah. Allaň beren nygmatlaryna kofr etýärler. Hudaý Taala näme diýýär? Fe azaqallahu libasel ju'. Soňra açlyk getirdi diýýär. Pygamber Hudaý Taala aýdanyny etmedi diýdi derekli. Ýa şuny düşündirjek bolýan musulman doganym özi, şo zamanda Mekge Mukerreme Medine Münewwere umumy şolar täjirmişdikler. Tijaret etýärlermişdikler. Mal-gara saklaýarlarmişdikler. Obalarynda zatlaryny töwrän mallary saklap, düýe, goýun, şoňa meňzeş geçi, şoňa meňzeş zat saklarlar üstünde, ýöne umumy suratynda milletleri tijaret edip-de, täjirçiligiň üstünde marahym şoparyň güzeran geçirerler üstünde. Ýer-ýurduň-da yzynda kän gezerler üstlerleri. Şoň gurgunlyk-da, mal-gara, ot gerek, suw gerek, ýene bir zat gerek, oň nagadar dawalar-da şoňda ederler üstünde. Gadym biziň türkmeni göçe göçmüşdik-de. Hany türkmen göçe göçmüşdik. Mundan hamana ýaýlyga barýa. Bir aý, iki aý ondan beýläk, ondan beýläk. Olaňky biziňki ýaly gowy ýap-ýaşyllyk däl-ä. Olaňky gurgunlyk, şoňsuna ulakan dawalary, jeňleri döredip nagadar ha wagtda şoňsuna urşardylar diýýär otam. Onam şu arapla, araply üç forum, üç forum arap bar diýýär. Arabe baede diýilýär. Arabe, arebe diýilýär. Arabe, o biriň ady ahunagy näme? Musta'rabe bar, şeýle dälmi? Üç forma arap bar. Awalky baede diýýän ýeri fena bolan, aradan giden, gadym zamanyň araplary. Gowmy Ad şondan, Hud aleýhissalam şonuň pygamberleri. Gowmy Semud, Salyh aleýhissalam şonuň pygamberleri. Gowmy Emlak diýip bir hüwli güýçli-güýçli adamlar Jemaatla şo tada barmyşdykle, höwre abadanlykmyşdyk, gawulykmyşdyk, beter nygmatmyşdyk, şeýle bir senet barmyşdyk şolaň arasynda, şu zamanda adamlar şony görüp aňňalyp galar diýýär. Şo gowmy Semudyň da bar ahym. We kanu ýenhitunel jibal dagy deşýärlemişdikde, dagy teraş berýärlemişdikde diýýär-de. Mufti Taky hafizahullah bir öz seferine gidende, onuň şu ta şol Gowmy Semudyň asary bagymandarlary bar-da, galan zatlary bar, şolar şu dagy lülesiz zatsyz deşip diýýär, suw akdyryp goýupdyrlar diýýär-de. Şu gün kun başarjak zadymyz däl ýaly. Şu dyp, dym gara duran daşy içinden öý zatlary salyp, ony şeýle beýle bar, şoň lüle çekýär tabi şu wagt. Olar lüle çekmän daşy deşip diýýär, şo suratynda bar ahym äketdirler diýýär. Şu gadym araplar şo zamanda barmyşdyk, nygmat üstüne nygmatmyşdyk. O sure Wel Fejrde gelýändir. Elem tera keýfe rabbuke bi'ad gelýär. Ad bilen seniň Rabbyň Alla näme etdi? Elem tera keýfe feale rabbuke bi'ad Irama zatil imad Ulukun heýkelli adam bilen isip edýär. Elleti lem yuhlak misluha fil bilad Olar ýaly asyl adam ýaradylmapdyr diýýär. Bäde mujessemeler çykýar-a şeýle. Mujessemeleri görýäňmi? Uly-ukan adam. O bir gezek men şoň biriň häkisini göremde, filmini gördüm-da, gözüniň içinde bir adam söwüş, söwüşle söwüş geçýär. Eskelet diýdimi şo mujesseme? Hawa, iskeleti-de, şu ullakan jeset iskeleti şoň gözüniň içinde bir adam söwrüç bilen söwrüp gezip gezýär. Hesap et, näçe adam bolmaly şolar. Lem yuhlak mitluha fil bilad. Ve semudellezine jabu sahra bil wad. Semudiler jabu sahr. Daşy bar ahyn ýonarlamışdyk. Daşdan öý bejerip, dagdan öý bejerip, zat edip, hatda şo adyla şupur bir gudraty edipdirler, fe emmâ âdun festekberu fil ard. Ýeriň ýüzünden tekepbür edip, ve kâlu men eşeddu minnâ kuwwe. Bizden güýçli kim bar diýdiler diýýärler. Şeýle bolupdyr. Allah Teala näme diýýär? Awelem ýaraw ennallahellezî halakahum huwe eşeddu minhum kuwwe. Aýa şolar görmeýärlermi? Ol Allah eke şol kowmy Ady ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr, Semudy ýaradypdyr. Şolardan güýçlüligini görmeýärlermi diýýär. Şeýle tekepbure gelipdirler bilýäňmi? Kowmy Semud-da tekepbure gelipdir. We emmâ Semudu fehedeýnâhum. Allah Teala şolaryň üstüne Salyh pygamberi iberýär, hedaýat edýär. Onda näme etýär? Ol hedaýaty görmeklikden feamu we sammu diýýär. Körlüge urupdyrlar özlerini. Kör bolupdyrlar, ker bolupdyrlar. Haky görmeden Allah tebarek we taala soran näme diýýär? Sure Al-Hakkada gelendir galyban. Kezzebet Semudu we Adun bil kari'a. Fe amma Semudu fe uhliku bit tagiye. We amma Adun fe uhliku bi rihin sarsarin atiye. Izdin izdin ýel gelmän durupdyr. Sakharaha aleyhim seb'a leyalin. Ýedi gije. Ýyl, we semaniýete eýýamin, sekiz gün, ýedi gije, sekiz gün. Husuman, peýdel-peý, feteral kawme fiha ser'a, keennehum a'jazu nahlin hawiýe, küle dargadypdyr Hudaý tebarek we taala Eý nübarahym bir çüýrüp ýatan hurmaň tenedi ýalak diýerler. Hemmesi çaşypdyr, şu günki gün şulardan hiç zat ýok, arabe baide diýerler, şo zamanyň häkileri ýaly. Hudaýdan külden bar ahym, Ke'en lem ýegnew fiha, ýok ýalyk edipdir-da. Şol mulkdan, şol patyşalykdan, şol gudratdan, şol heýkelden hiç zat ýok ýalyk edipdir Hudaý Tagala. Maňa sagada berlen nobat aşy. Bize balaňsam öljek. Haçan gitjegini belli däl, şeý dälmi? Onda şo taýdan gaýgy etmeli ki, bizi äkidiljek ýaly. A ol gelmekligimiz ygtyýar bilen däl. Gitmekligimiz ygtyýar bilen däl. Haçan äkitjek belli-de däl. Awwal ahyr näme etmeli? Dine görä ýaşamaklyk, yslama görä ýaşamak. Ol ikilenji araply arabe, arebe diýilýär. Asly arap şola diýýär. Arabe kahtan, olar umumy şu Ýemende zatda bolýarlar diýýärler. Asly arap şola diýýär. Üçünjiler mustearebe diýýärler olara. Ýani asly arap däl, soňra araby öwrenip, arap bilen mana hem toý edip, zat edip, olar-da arap bolup aýlanypdyr. Olar kim? Hazreti Ysmaýyl aleýhissalamyň oglanşagy. Özi oglanşagy, şondan galanlar diýýärler. Ysmaýyl aleyhisselam kimiň ogly? Hazreti Ybraýym aleyhisselam ogly. Onuň dili näme? Ibri. O zamanyň pygamberda. Arap däl äsli, ibri. Wagtyky Allah Taganyň emrine hokum bolýar, hulasa gelýär şu çölde Hazreti Bibi Hajere bilen Hazreti Ysmaýyl äpberip gitýär. O soram şu sorada şu zada oglanjyk da äpberip gaýtýar, soram Hazreti Ybraýym aleyhisselam näsirap öwrüp gelipdir Allah Taganyň hokmuna görä. Näsirap gelýär. Ha, ulalanda, awala şol zemzem bar. Alla taň emri şudan suw çykýar bilýäňmi? Şu zemzem, zemzem diýen ýuwaş, ýuwaş diýip aýtdyk diýe bir manada. Ha, zemzem diýen şu gol-gol etdi, ýani çogdy diýip aýtdyk diýe bir manada. Şu suw şo zamandan çykany şu zamana çenli Arabystanyň keşbeli ýurdy, döwlet adamlary şo suwy zordan saklaýarlar diýýär-de. Gün-gün beter sowýar diýýär gaýta. Şygadar Hudaý Taala şonda bereket goýupdyr. Nämeden çirim içseň şoňa derman diýipdir diýdi. Pygamber Hudaý Taala Zemzem suwy nämeden çirim içseň şoňa derman diýipdir. Ondan şo tada Hazreti Ibrahim aleyhisselam bir gelýär. Zebh zebh etmeden çirim Allah'ın emrine görä Hazreti İsmail aleyhisselam damak salma bolýar. Hulasa ol imtihandan ak ýüz çykýar Allah. Soňram ýene bir gelende Käbetulla bejerme bolýarlar. Rabbana takabbal minna ýa Rabbi Allah kabul et diýip doga etýärler Käbetulla bejerýärler. Ýene bir gelende Hazreti Ibrahim aleyhisselam gelende zenan Hazreti Ismail aleyhisselam öýde ýokmuşdyk diýýärler. Onsoň zenan öňüne çykýar, Hany Ismail? Onda daga dümene şikäre gitdi diýýär. Günoňşuk näce diýýär, zenanasyndan soraýar Hazreti Ismailiň. Günoňşuk näce diýýär. Onda, Aý, ganymat ba, geçer-geçmezräk, kän razylygyny belli etmeýär. Biraz narzalyk kökezýär. Hudaýa şükür, Hudaý ýetirer diýip, şeý diýip aýtmapdyr. Hezreti Ybraýym aleyhisselam diýipdi-ä, şeýlem hawa, onda, ine, adamyň gelse, şeýle-şeýle bir aksakgal adam, bir ýaşuly adam geldi, şoňa aýt, öýüň işigini öwez etsin diýip aýt şoňa diýipdi. Öýüň işigini öwez etsin diýip aýt şoňa diýip diýýär. Onsoňam Hezret Ibrahim aleyhisselam öwrülip gaýtýar. Hezret Ismail aleyhisselam gelýär. Kepden kep gürrüňden gürrüň, heleý näme? Onda şeýle-şeýle bir adam geldi. Kim? Bir ýaşuly adam. Aksakgal adam. Näme, näme habar, näme diýdi? Onda öýüň işigini öwez et diýip aýtdy. Hä, onda sen sen talak ber diýip aýtdyň şo diýipdir. Nädeme näme diýdin diýipdir da. Näme diýende belli bolýar. Sen talak ber diýip aýtdyň diýip, şo durunda talak beripdir. Şonda pygamber-da. Şu wagt birazdan hadysda okaýas-da biz, Ata, ene, ogluň uşaga aýalyny talak ber diýip aýtsa, talak bermeli diýýär-de. Şaýy ene-ataň hakynda bir ene-ata iki bagan diýanat taýdan kamyl bolsun, öz gelninde çyndan bir yrat görsün. Wagtyka sen görýärsiň ki, seň eneň-ataň aýdyp duran zady şerigata görä dä, diýanata görä dä. Mufti Daky hafizahullah Sunan Tirmiziň şerhinde diýýär, o taýda ene-ataň diýenine gulak asmaly däl diýýär. Meger kebagy bir müwejjeh bir gawy zat bir dogry zat bolsa bilýäň, o tada pasyr. Soňram ýene bir wagt gelýär. Hezreti Ybraýym Ysmaýyl aleyhisselam Beni Jurhum diýen taýfadan başga bir aýal alýar ozaň. Hezreti Ybraýym aleyhisselam soň ýene bir gelýär. Ýene Ysmaýyl aleyhisselam ýok. Näme habar? Güneşlik nädýär? Elhamdülillah beter gawy. Allah Taala köp şükür. Han adamy onda şikara çykdy zat etdi şeýlem hawa. Onda adamyň gelse aýt, tebbit atebete Bäbek diýip aýtdy. Gelende aýt, şeýle-şeýle, gapyň işigini gaýym sakla diýip aýtdy. Şeýlemi hawa? Öwrülip gaýtdy, Hezreti Ysmaýyl aleyhisselam gelýär, näme, onda şeýle-şeýle? Näme diýdi, şeý diýdi, ha onda? Onda senden razy bolsun Allah Taala. Ha, Allah Taala şony, Hezreti Ybraýym söýüpdir-de, gelini söýüpdir, bilýäň. Nagadar gawy ki adam razy bolsun, bilýäň. Aýal bolup razy bolsun, erkek bolup razy bolsun. Aýal bolup adamsynyň getireninden razy bolsun, bilýäňmi? Bäşgünlük dünýede kime galjak? Arkalaşmaly-la. Hudaý tebarek we taala Kuranda Hunne libasul lekum we entum libasul lehun diýýär. Biz erkeklere siz heleýlere eginbaş diýipdir. Heleýlere siz erkeklere eginbaş diýipdir. Eginbaş näme etýär adamy? Eginbaş adam awodallaýar seni. Aýbyňy örtýär, sowukdan goraýar, gyzgyndan goraýar. Şeýle dälmi? Ha, seň ýaraň bolsa belli eden-ä. Heleý erkege erkek heleý şyparyn ýaran bolmaly. Kömekçi bolmaly. Her kimde kemçilik bar-da. Her kimde kemçiliksiz adam ýok. Kemçiliksiz adam ýok. We şunda aýdan bolsa, kemçiliksiz ahun-da ýok. Käwagtda pikir edýär, bize mäsummy diýýärler. Ýok, bize mäsum däl. Bize mäsum däl. El gutbu kad ýezni gelýär. Hadys, hadys diýip hadysda bagyşla. Tasawwufyň kitaplarynda gutb bir derejä ýeten adamda nauzubilla zyna etse amal edipdir. Meger Hazreti Maiz zyna etmepdir. Sahaby Resuly Huda. Sahaby Resuly Huda zyna edipdir. Bir zenana gelip zyna edipdir Pygamber wagtynda. Soram gelýär özlerini piş etýärler, daşlap öldürýärler. Günäler bagyşlanýar. Siz ahun mollaňyzdan-da, eger ehýanen bizden-de, biz ol gu bolmaly, oňa gürrüň ýok, her musulman ol gu bolmaly, ýöne eger ehýanen bizde-de bir kemçilik göräýseňiz, awala onda muny eşidenňize ynanmaň, gelýäň özüňiz soraň. Eger bir ýerde göräýseňiz, biz-de ynsan agajan, biz pygamber däl-ä. Şaýat biz-de nahak gaharlansak-da gaharlanarys. Şaýat agzymyzy bolmadyk kepde alsak-da alarys. Käwagtda bolmadyk ýagdaý bizde-de bolsa bolar. Biz mäsum däl, bizi mäsum güman etmäň aýtjak bolýan. Emma biziň gawulyklarymyz-da gözläň. Biziň gawulyklarymyz gözläýli. Dogry falany şeýle hop gawulygy ýüzden togsanda gawudan näme? Kemçiliksiz adam barmy näme? Şeýle dälmi? Onuň şu taýdan örtmeklik gerek bir-birini. Onsoň şondan hawa Hezreti Ismail aleyhisselamyň neslinden ki şolar salam külü arap bolup öýlenýärler-da. Külli arapdan öýlenýärler, külli olarja külli külli arapdan öýlenýärler. Külli hem mustaaraba arap bolup öýlenýärler. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şol neslinden we ýigrimibirlenji arkasy diýerler. Ýigrimibirlenji kakasy Adnan diýerler. Muhammed ibn Abdillahi sallallahu aleýhi we sellem Muhammed sallallahu aleýhi we sellem bin Abdillah bin Abdülmuttalib bin Haşim bin bin Haşim bin Abdümunaf bin Kusay bin Kelab bin Murra bin Ka'b bin Luweý bin Galib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kenana bin Huzeýme bin Mudrike bin Ilýas bin Nadr, ha, ondan soňram bin bin Nadr bin Nezar bin Muad bin bin Maad bin Adnan. Pygamber aleyhisselam Adnan ýigrimbirinji arkasy diýýär. Kakalyk aýdym. Şoňa çenli Pygamber aleyhisselam sanapdyr. Ondan aňyrda erkeklere ki men bir wagt sanap berdim. Onda biraz gürrüň bar. Kabul etýänler-de bar, kabul etmeýänler-de bar. Ýani galaty ýaly-da bolmaklygy ehtimaly beter kän ýani. Şo taýdan Pygamber salam şolaň arasyndan wujuda gelýär. Bu bir hosny ki şol Arabystanda barmyşdyk. O-da näme? Külli şu Arabystanyň külli ýurt ki ilerisi bar ahim indi. Ýemen boldy, gaýraty Arak, Şam boldy. Bu gapdalda derýa, o gapdalda derýa, bu gapdalda derýa boldy. Hemmesi arapmyşdyk diýdi. Şo biziň Iramda näçe dil bar bilýäňmi? Kürt aýra, türkmen aýra, türk aýra, beluç aýra. Her gaýsy bar. Ýahudiler-de bar biziň memleketimizde, mesihiler-de bar biziň memleketimizde. Emma olar olar beýle dälmiş diýdi. Hemmesi arapmyş diýdi. We diýanat taýdan-da, diýanat taýdan aňyrsy şolar, şolaň towhid bilenmişdikler. Emma bir şahsy bi namy Amr ibn Amir ibn Luhaýy Huzai diýen adam şol Şamazada gidende şo taýdan bot alyp gaýdypdyr şo kafir. Ol gelipdi barakmy şol Latdyr, Menatdyr, Ozzadyr, odur, budur, Nailidir, şo taýdan bir närsä bot alyp gaýdyp, şu ýamaşjada Mekgäni fesada çeken adam şol adam diýýär. Fesat bir ýerden başlaýar-da, bilýäňmi? Burlardan gelmeýär ki. Şo biziň öz türkmen il aramyz boldy. 40 ýyl mundan owal türkmeniň namysy bazarda meger görnerdimi? 40 ýyl mundan owal türkmeniň namysy meger toýda gelip oý çykarardymy? He, 40 ýyl, 45 ýyl mundan owal meger türkmeniň namysy gelipdi baraň suratynda bir daraň direň gelip geýerdimi, gelerdimi? Ýok, türkmeniň namysy 40-45 ýyl mundan owal aňyrda erkek gelýän bolsa beýle bakyp durardy. Hewe erkek gelýär çekilerdi. Turup giderdiler. Emma 40-45 ýylyň näme boldy? Bir ýerden başladylar. Näme şyar bilen başladylar? Ýüregiň dogry bolsun diýdiler bize. Ýüregiň dogry bolsun şyar bilen Barahym şu ýyly şu betbagtyýa bardy ki bu gün belany nisbet haýa diýen zat naňa derdi näme küllen döküligini bir ýerden başlaýar-da, bir ýerden başlaýar, yzy niräk barýar, şol telekjige barýar. Şol kafir-de Amr ibn Amr ibn Luhaý Huzaýy-da şo taýdan butperestlik alyp gelýär, ýuwaş-ýuwaş şol külli Arabystany butperestlik ýapýar soňra. 360 däne but fakat şol Mekgeýi Mükerremäň öz içinde barmyş. Oňa ýok-ýok düzgünler düzüp, zat edip, şu bir ulakan bir gümrahyýa salýarlar. Ahlagy taýdan-da, ahlagy taýdan-da, Pygamber Muhammedem wagtynda, indi sen Mekge diýlende ýatan bir çöl hesap etme-de. Ýa. Mekgede has-da mowsum hajda her ýerden haj etmäne gelýärler. Ozal şonda ulakan Okaz diýen bir bazarlar barmyş Mekgede. Okaz diýe, Zil Mejaz diýe, Mojenne diýe. Ulukan-ulukan bazar. Çadyrly zatly gurup bar külli dünýeden tijarete gelerdim tüpe diýe. Şo form bir giňişlikde emma şo millet şo nygmatyň içinde bola bola gumara beter höwesmişdir. Şo biziň at çapgymyzda gumar bar. Futbal desimizde bäzem gumar bar. Bäzem futbalymyzda gumar bar. Bäzem musulman çümen it, it heýwany uruşdyryp gumar etýä. Oň özi bir haram zat, muňa jidägeni haram. Muşa zady külli şola bar ahy. Beter gumar etmäne diýä, höwes etdi diýä. Hazreti Katada razyýallahu anh rowaýatynda gelýär-de, gözi bilen görenini aýtýar-da, bir adam diýä gumar etýär diýä-de. Nämäni? Öýüni unutdyrýar. Ondan soň aýalyny. Gyzyny, ogluny, ýerini, hemme zadyny gumardyp durýarlar bar diýdi. Soň iki dyzyny gujaklap şeýle oturanyny gören bolmaly-da. Başa gaýlap otyr diýýär. Oň ili jeňe barýar, dawa barýar. Şo forum aralarynda gumar etmeklik bar, beter am işlik ýaly. Heýwan uruşdyryp gumar etdirler. At çapdyryp gumar etdirler. Göreşip gumar etdirler. Tir çekip gumar etdirler. Tir atyp gumar etdirler. Gumar umumy suratynda aralarynda beter atly işlikdir. Mert millet diýen ýaly. Birde arak içmeklige beter höwes etdik. Araga, araga muhtelif at goýupdyrlar şolar. Üzümden alýarlar köplenç aragy. Üzümiň adyna kerem dakypdyrlar. Sylag, hormat. Aragyň ajy üzüm şundan köplenç şondan bolýar, adyna kerem dakypdyrlar. Mekge-i Mükerremede, Medinede, şu küllen Arabystanyň ýurdunda şäher bolsa, bir abatçylyk bolsa her ýerde her ýerde perçem gurgulýar, gaýa ýazgylýar. Gaýa diýeni hedef. Aňrybaş gelip gelmeli, ganmaly, gönenmeli ýer şu otag diýýär. Meşru meşrubhana diýýär. Içilýän ýer diýýär. Gaýa ýazdyrylýar. Şu forum ýaňky hadysda gelýär-de, wagty ki Allah Taala aragy haram edende, küle tijaret ederlemişdi aragy. Töwerek ýurtlardan arak getirerlemişdi, şarap getirerlemişdi. Onam hadysda gelýär, wagty ki Allah tebarek we taala Kuranda aragy haram edende, sahaba täze gelipdir hany. Palança düýe aňyrsy bärsi ýok, arak getiripdir diýýär, meşrubat getiripdir diýýär. Näme boldy? Haram boldy. Imanly sahaba näme boldy? Şo tada haram bolmaga ýykan-ýykan düýeden düşürip, meşikleri açyp, döküp, külli Medinäň hyýabanlaryny şeýle şakyrdyklap, ýagyn-ýagyn ýaly gyzyp bar ahym, şakyrdyklap arak diýip geçip gitipdir diýýär. Şu ýere kän getiripdir, şu ýere kän içilýärmiş eken şolaň arasynda arak-şarap Hudaý saklasyn. Ýene bir muridiki barmyşdyk, Rahzeni. Gurşakmyşdykla gardaş. Ol özleri amanda töwerekden bir däne kerwen gelse, bir zat gelse, arasynda ýol kesen, ýene bir zat eden, zat tapmasalar bir-biri bilen urşarmyşdy. Bir şere jahiliýe eger ýadyma düşse, Wa ala Bekrin ahina gelýär, fazla ýadyma düşmändir. Wa ahýanen ala Bekrin ahina gelýär-de. Iza lem necid illa ahana diýýär. Adam tapmasak doganymyz bilen uruşýas diýipdir-de. Şu zol jeň, dawa, ýene bir zat. Şoň bilen öwrenişipdirler diýýär. Men öňräjik bir Hudaýyň bendesiniň aşak bakada men ol hijamat ederdim käde. Onda ol sepe durdylar bilýäňmi? Men hijamat etdim, men hijamat etdim, gardaş men ýok, men ders okajak diýdim. Nobat beren akaba ders okymana zol adama dökülip dur. Pul berjek ahyryn puluň-da gerek hiç zat gerek gardaş. Bak Ysmaýyl Halyň üstüne gidiň, oň üstüne gidiň, men etmeýän diýdim. Ondan bir Hudaýyň bendesini dost oglan men hijamat et diýipdir, hijamat etjek bolup muny öýüne bardym. Indi şuny ýazjak diwan hawda. Oň kellesinde tiri gylyjy tap-takyr. Indi şu kellesiniň depesinde liwan goýman jaý tapjak bolýan, jaý tapanok. Äňňi-tüňňi. Kelle bar, äňňi-tüňňi. Mollum, muny näme boldy muňa diýdim men. Ony kän kerpiç degdi muňa diýýär. Onda diýýär, biz diýýär, indi tebligy bolur ki, indi düzelur ki, mahsus uruşmana bellere gider diýýär. Baryp Felekäň gulagynda külegoýrak özi şeýdip durup diýýär, kim uruşjak? Başlaýar şundan diýýär. Sagat urşardyk diýýär-de. Kellesinde bar ahyr, aslynda liwan goýmana jaý ýok. Gurubilmedim dogry dogry. Her ýeriň urýan wagtda çöke çyk, çekmeli da, çöke, çökegi beterkä. Äziz kerpiç degipdir kellesine. Olar-da şoparym bar, zat tapmasalar doganlar bilen uruşýarlar ha. Entejik zatdan çüri. Jeňge Gabra diýýär, Besus diýýär, muhtelif jeňler bar. Hatda bir däne düýäni suwa ýakmaly, seň nobaň sen ýak, ýok meň nobam men ýakjak. Şoň üstüne 120 ýyl urşupdyrlar. Arada nagadar oglanjyk ýetim galýar, oglan dul galýar, nagat adam ölýär. Şugadar şo nygmatyň içinde şugadar kofran nygmat da arasynda barmyşdyk gynansak bilen. We Hudaý saklasyn zina zina ammyşdyk ýani. Mekgede her ýerlerde perçem gurguly zinahanalar barmyşdyk. We Ibn Abbas radiyallahu anh rowaýatynda gelýär, Kanu yukrihuna imahum ala zina. Öz kenizlerini mejbur ederler diýýär. Ki näme üçin şoňdan kireý aljaklar. Allah Taala näme diýýär? Wala tukrihu fetayatikum ala biga. Zinaň özi bir teleke zat Hudaý Taala diýýär. Zinaň özi bir teleke zat, sizge bir mejbur etmäge näme diýipdir. Zinaň özi bir teleke zat. Wala tukrihu fetayatikum ala bigai. Şu forum hatda bir zenany Hudaý saklasyn halany ýatyp turan. Indi oglan galarmyşykda. Oglan näme etmeli? Oglany şu zenana her kim gapysyna kaksa, şoňky diýse şoňky diýýärdi. Baý şu saklamaly diýýär. Çäreler ýok diýýär. Şu forum özleriniň kanunlary barmyş diýýär Hudaý saklasyn. Fahşa zat, ahlagy taýdan heleý jemaatyň şolaň ýanynda hiç bir erzişi ýokmuş. Biz ki nemeti yslama şükredýäs, heleýler beter kän şükretmeli ýaly. Heleý jemaatyň äslen maňa jaýgahy ýokmyş. Heleý şolaň ýanynda matamyşdyk-da, eni motor, maşyn, ýer, ýurt, sygyr, goýun, hal-haçan biri ölende weris etýärler, miras etýärler. Heleý-de şolaň ýanynda mirasmyşdyk ýagny. Biri ölse, şoň heleýi ýa ogan dogan alýar, ýa o bir dogan alýar. Eý, gelakanam aňyrdan şu gelşine çargydyny biraz oklasa, ýa heleýiniň üstüne, ýaglygyny oklasa, köýnegini üstüne, şo heleý şoňky bolýarmyş. Miras alarlarmyş. Allah Taala näme diýdi? Ýa eýýuhellezine amanu, Eý iman getiren adamlar, la ýahillu lekum en terisun nisaa kerha. Size halal däl heleýleri miras almaklyk diýdi Hudaý Taala. Heleý-de bir mahluk Allah Taala biz ýaly erkek ýalak, ýagny barabar barabar yslamda gawanynlary bar. La ýahillu lekum en terisun nisa. Heleýleri size miras almaklyk Hudaý Taala haky ýok diýip aýtdy. Şijre şolaryň ýanynda heleýi Hudaý Tagalanyň harlaryna düşüp. Ýa görseň Bir belli-belli goýundyr, belli-belli düýedir, belli-belli geçidir, muny öz botlarynyň, zatlarynyň adyna edip, azat etýärler ynha soňra. Muny süýdüni sagmaly däl, palan etmeli däl, beýtmeli däl, şeýtmeli däl. Emma bir kanun düzüpdirler heleýleň aleýhine. Wa kalu ma fi butuni hazihil en'ami halisatun li zukurina we muharramun ala azwajina diýerler biz. Hawa, şeýh azat eden düýeli atlamyz bar. Eger bogaz bolasa, şu garyndakydan heleli iýmeli däl. Eger garyndaky öli çyksa heleliň iýmek haky bar, ýogsam haky ýok diýip aýdarlar müşrikler diýýär. Şu forum özlerinden bir kanun düzüpdirler diýýär. Gyz oglan uşagy ýigrenerler müşrikler Hudaý hakynda. Elbetde hemmesi bize däl müşriki. Rehimdar bolup saklaýan, ondan, ýigrinden saklaýan, biri öldürjek bolanda saklaýan adamlar barmyşdyr. Emma umumy suratynda şol zenan gyz dünýä getirdimi, şoňa özi näme etjegini bilmäni başagaýlap, Kuranda gelýär, Ve izâ buşşira ahaduhum bil unsâ, her wagtyky şolaň birden biri, Buşşira bil unsâ, gyzyň boldy diýip şoňa aýdylarsa, zalla weçhuhu muswaddan ve huve kezîm, Ýüzi-gözi garalyp, gahary gelip, näme etjegini bilmäni, Ýetewara minel kawmi min su'i ma buşşira bih, Şuňa aýdylan zatdan özi adamlardan gaçyp, gewresini çekip, toýa barmany, ýasa barmany, öýe gelmäni, üýşmeleňe gelmäni. Ha. Näme edeýin men muny? Em ýedussuhu fit-turab, Zelillik bilen saklaýynmy ýa gömeýinmi? diýip-de, şo jüre gyzloglanlaryň gömerlemişdik, dirije gömerlemişdik diýýär Baýrakan. Şu gadar gaty ýüreklikdi şolaryň arasynda umumy suratynda barmyşdyk diýýär. Hemmesi beýle dälmişdik ýöne. Ýöne umumy suratynda şeýlemişdik diýýär. Gyzoglanlary dirije gömaýan. Bir oglan bolsa hamana eli felejräk, aslynda agsyrak, aýagy paýtagrak, aý bir jeňe ýarajak ýa diýip öldürip öldürerlemişdir Baýrakan. Erkek bolsun gyz bolsun parh edenok. Ýa hatda nezr ederler içki oglanlaryny. Hezreti Abdulmuttalip-de şol on oglum bolsa birini nezr etjek diýip Hezreti Abdyllany damak çalmaly boldy da, ol geçenki derse geçdi. Damak çalmaly bolanda şoň ýerine hulasa gorratyp, gorratyp ahyr da näçe düýe bermeli boldy? Ýüz düýe bermeli boldy şoň ýerine, şeý dälmi? Şony oglanlar nezr ederler içki. Oglanlaryny nezr edip, eger aýaty ýadyma düşse, Zeýýene likesirin minel müşrikine katl awladihim şurekâuhum liýurduhum we liýelbisû aleýhim dinehum diýýär Hudaý Tagala. Şu botlardan zatlardan özleri kanun düzüp, oglanjygyň bolsa şu botlara nezr etmeli diýip, oglanjyklary Hudaý tagan küle damak çalýarlar muňa. Gyz bolsun oglan bunlara parh edenok. Gyz oglanlary gömmekligiň hakynda Hudaý tagan bir dastan gelýär. Sahaby iman getiripdir. Sahaba iman getirýär. Onsoň Pygamber Hudaýyň ýanyna gelýär. Ýa Resulallah diýipdir. Men zaman jahiliýetde bir günä etdim. Sen şu ýadymdan çykanak diýipdi. Näme etdiň? Onda men sefere gitdim. 5 ýyl, 6 ýyl, 7 ýyl, 8 ýyl seferde gitdim. Öwrüp gelende görsem habarym bolup gyzym bolupdyr. Bu-da haý ýeten gyz. On iki ýaş, on bir ýaş, on üç ýaş. Aý ýalak gyz. Meň gelnim bu näme? Seň gyzyň. Şondan şol jahylyýet, taassup meni tutdy diýýär. Näme edeýin? Näme etmeli? Öldüreýinmi, öldürmäýinmi, öldüreýinmi, öldürmäýinmi? Ahyry öldürjek diýdim diýýär. Näleti aýagyma düşdi diýýär. Ýeten gyz, bolan gyz, inäni çykaramaly gyz, falan edamaly gyz, aý ýalak gyz, sen beýtme, sen şeýtme, aňyrda dur diýdim. Ýöri, äkitdik diýýär gyzy. Gyzyň habary ýok diýýär. Baryp diýýär, çukur gazyp diýýär. Ol hem çukur gazýar. Oglan Men diýýär, sakgalyma gum degýär, ýüzüme gysylýar, zat etýär, kömekleşýär. Dädesi, nänesi ony gözüň garaldyp dur diýýär, näme etjegimi bilmän diýýär. Gözünden ýaş döküp. Gyzyň habary ýok men näme etjegimi diýýär. Onsoň şony çukur gazdym diýýär, töketdim diýýär. Gyzy tutup şu zyňjak bolamda, gyzym şonda düşündi diýýär, meň näme etjegimi. Men zyňdym diýýär, gyz ýaşuly. Men zyňdym. Moşa şeýle bir ýalbarýar, jan näde, jan näde, o jan diýmeklik bilen, mende gum guýmaklyk bilen şo jan, jan diýip men gömdüm ýa Resulallah diýipdir. Jan, jan diýip men gömdüm diýipdir. Ony Pygamber şo gözünden ýaş döküp, ony Pygamber diýipdir ki, Islam, el-islamu ýehdi ma kana qablehu bir musulman bolsa, awal näme günäkärçilik bolsa Hudaý afu etýär. Eger bir adam musulmançylykdan öňçe eden günäsi gerekdi, şoň gysas etmeli bolsa sen gysas ederdim diýipdir. Sen gysas ederdim men diýipdir. Ýöne näme musulmançylykda beýle bir zat ejazat ýok. Şu forum bir Allah saklasyn ýani şola bar ahym bir gaty ýüreklik bir äjibe garyp düşküniň arasynda. Onam ýöne şu forum telekeçiliklerde arasynda bola bola näme barmyşdyk ki Hudaý Taala pygamber şolaň arasynda goýupdyr. Şolarda bir gawulyklary barmyşdyk bilýäňmi inşallah Allah nesip etse indiki jelesede saňa gürrüň bererin. Allahu a'lemu haýsu ýej'alu risaletehu Kuranda gelýär, Allah Tagala bilýär öz şu pygamberçilik risalatyny nirde goýmalydygyny diýýär-de. Şu mekan taýdan, adamçylyk taýdan şolarda bir has-has gawulyklar barmyşdyk ki, şolar pygambere ýaran bolup başarypdyrlar. Ýöne özüň pygamber bolanyň bilen ýaryň bolmasa, özüň gawy bolanyň bilen ýaryň bolmasa, ýaranyň gawy bolmasa işe wekitmek kyn diýýär. Hezreti Eli razyýallahu anhu bilen Hezreti Mawiýe urşanda aralarynda jeň bolýar. Seffeýn bolýar, Nehreban bolýar, Jemel bolýar. Hulasa nägadar dawaly bolýar-da arada. Köplenç Hezreti Mawiýäň leşgeri utardy diýýärler. Köplenç şol utarmyş. Hezreti Eli dany, Hezreti Eli bir Wa aqzahum Ali. Gazawata gerek galsa şondan öwez adam ýok. Onda ýa Amirul Mu'minin näpar bolýar diýipdirler. Näpar bolýar diýipdirler ki, ola şol jeňde biz bahaýarlar. Onda şoň ýanyndaky baý ýaran mende bolsa, men-de utar şony diýipdir-de. Meň ýaranym siz diýipdir, ähli Kufe diýipdir-de. Siz diýipdir, şu formy şeýtýäňiz. Ähli Kufe Hezreti Ali razyýallahu anh beter käýet etdiripdirler. Eger Hezreti Mawiýedäki baý ýaran mende-de bolsa diýipdir, menem şony utardym diýipdir. Ýaran gerek şeýdämi? Ol Mowlana Rumi rahmetullahi aleýh diýýär, Deý şyh ba çyrag hemi gaşt gerdi şähr. Deý şyh ba çyrag hemi gaşt gerdi şähr kez dibedet melunam insanam arzuст, bila nisbet zin hemrahan sost anasur dilem gireft. Şir huda we Rüsteme destanam arzust. Goftem ýaft me neşewet juz seýim maý. Goftem anki ýaft me neşewet anym arzust diýýär. Diýanet ýolunda merdi-merdana durmaklyk gerek. Arka bolmaklyk gerek. Wagtyky Haky hak bildiň dämi? Haky hak biljekde bolsaň, dilewarlyga aldanma. Men dilewar adam, eýwahyna dilewar adam. Amaly gözleýän. Biz aýtýan kemimize şerigata eger amal etmeýän bolsak her kim bolsun aga. Ehtiram sylag hormat jaýynda şol adam hak alym däldir. Amaly gözlemeli. Her bir muratda bolsun, parh etmeýär. Salamynda bolsun, waleýkinde bolsun, muamalasynda bolsun, muaşeretinde bolsun, hijabynda bolsun. Sözünde durmada bolsun her bir zatda fakat söze aldanmaly däl ki söz her zaman her zaman gowy gürrüň berýärler bar. Amal gözlemeklik gerek. Amalda adam tanylýar bilýäňmi? Onsoň inşallah taala diýanata arka bolmaklyk, din ýola arka bolmaklyk her kim etdi kimden çim özünden çim etdi şeýle. Allah bize towfik bersin inşallah indiki jelese gören mowzu näme bolýar? Bir külli jahanda şo zamanda näme bolmuş? Şunda belli etmek gerek. Arabystan indi belli boldy. Şeýle bir ýagdaý barmyş. Pygamber Hojadan indi 40 ýaşyň golaýragy o göge çykyp Gar Harada Kusawrda ybadat edip zat edip bir pygamber bolmagyň ugry Allah tarapdan berilmekligiň ugry we o tarapdan külli jahan nähormuş şu tadaki Allah taala gelip sada şol marahym pygamberini intihap etdi şo mekany şo adamlar şolara intihap etdi. Allah bize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.